We inne lena lel ahirete vel ula bişek dünýede biziň elimizde, ahyret de biziň elimizde. Pes dünýäni Allah Taala'dan dilemeli. Ahyret hem Allah'tan dilemeli. Elbetde dünýäni dilämizde dünýäni men öz meşwerem şi. Ya Allah ber diýip dilemeli. Dünýede aýal bar. Dünýede mal menal bar. Dünýede magam mensep riýasat bar. Şu umurda Allah Taala'dan ber diýip dilemeli. Belki ýa Allah näme haýyr bolsa şony ber diýmeli. Käwagtda beter jydap bilmejek bolsaň, ýa Allah berseň ber, berim bilen bile ber diýmeli. Beter jydap bilmejek bolsaň, berseň ber ýa Allah, mal ber, maňa da berim bilen bile ber. Şon çemesa bolýar adam Allah taala biraz dilaýa, o da berse, soram ili şon sedeka ýady. Ve dünýäň maly Allah Taalanyň elinde, ahyretiň malyny Allah Taalanyň elinde, Fakat fakat Allah Taala'dan şuny dilemeli, ýöne dünýä gezek galsa ýa Allah haýyr bolsa ber diýmeli. Öýlenjek bolýarsyň falan gyzy gawurypdyrsyň, ýa Allah şuny hetmin ber diýip doga etme. Istihara oky, ýa Allah men şuny gawurdym, dünýäme, dinime, ahyryma haýyr bolsa ber, ýok hem ýa Allah berme diýip doga etmeli. Haýsy bir şogy tutjak bolýarsyň, görseň peýdaly, kän öwüp durlar, teşwik etýärler, kän muşewwigi bar. Kän adam şondan peýda görüpdir. Ýa Allah, şuny maňa ber diýip doga etmeli. Iki rekat nefil namaz okymaly, istihara ýa Allah, şuny haýyr bolsa ber, şer bolsa saw diýip doga etmeli. Hiç wagt ber diýip doga etmeli. Sen ber diýseň, agram berseň, Hudaý Teala beräýer, emma soňram yzy näme etdi? Yzy bela bolsa bolamaly.